Assalamu alaykum Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban dinleýiçilери. Gepleşigimiziň bu sanam sizin isleýäňiz boýunça taýýarlandy elbetde. Siz isleýäňiz taýýarlaýar. Siz haýyş etdiňiz, bize mine şol haýyşy şu gün ýerine ýetirýär. Jeff Bezos hakkında bilesin gelýärmi? Ondan başlamalyk üçin sebäp görümde başlaýar. Jeff Bezos aslında kim? 2017-nji ýylda dünýäniň eng bay adamy adyny almagy başaran, häzir bolsa öz baylygy boýunça ikinji ýerde durýan adam. 2025-nji ýylyň 19-njy ýanwaryna maglumatlara görä onuň kapitaly 239,4 milliard amerikan dollaryna barabar berekler. Jeff Bezos Amazon internet kompaniýasynyň ýöneticisi. Blue Origin adly ilkinji hususy aerokosmik kompaniýasynyň dürüden adam. Hem The Washington Post neşriýatynyň ýolbaşçysy. Bezos 33 ýaşynda, milyoner. 35 ýaşynda bolsa milliarder bolmagy başaran adam. Her kim ödäýdir. Onuň dogly ady Jeffrey Preston Bezos. Bezos 1964-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Albuquerque şäherine dünýä ýene. Doglaryny çağanyň familiýasy Jorgensen eken. Jeff'in çağlygyny sat bolmandyr. Ol dünýä ýeninde onuň ejesi 17, kakady 19 ýaşynda eken. Ýaşlar toý edenlerini 17 ay bolanyny Jeff'in kakady maşgalany terk edýär. Şondan 4 ýyl geçenden soň geljek milliarderiň ejesi Jacqueline Giz Miguel Bezos adly bir emigrant bilen tanışýar. 15 ýaşynda öýünden gaçyp gaýdan Miguel Bezos daşyndan göräýmäge maşgala eklejegi meňden algan. Ýöne ol öýünden soň iň gowy kaka urýar dogry. Banka işe girýär, Jeff'i öz ogly ýasaklap terbiýeleýär, oňa öz familiýasyny. Jeff Bezos kiçiliginden texnika bilen gyzyklanıp başlaýar. Daşda görünen kadatlar söküp düzmek halýar. Bir gün bolsa uqus tutmayan wagty ýatyrjak bolanlar üçin elini atýordykan. Alyp öz krawadyny sökjek bolup şan edi. Ene azajyk olanlar soň Jeff öz otagyna jiglerini salmajak bolup ýörüýdi. Öz gapy üçin signalizasiýa ýetýär. Jeff Bezosyň biletýelçiligi okuny täsir etdi dogry. Ol iň ökde mektep okuwçylarynyň biri eken. Mektep tamamlap Jeff ansatlyk bilen Avraly Princeton Universitetine okuway girýär. Ol elektron ölçew enjamlaryny, ýani fakultetini saýlaýar. Onuň daşyndan programmerlemeni hem kompýutere öwrenýär. Jeff Bezos eýäm şol wagt geljegin kompýuter tehnologiýalarynda da düşünüp akyl ýetiren eken. 1986-njy ýylda ol universitet tamamlaýar hemde bir wagda 2 ugurda elektronikada hem informatikada ussat hünärini öwrenýär. Jeff Bezos internet sowdany ilkinji bolup döredenleriň biri saplanýar. 1994-njy ýylda ol Wall Street'te ýerleşen kompaniýalaryň biriniň vitse-prezidenti wezipesini taşlap öz işiniň düýbüni tutup başlaýar. Hareket edilipdir. Munyň üçin Bezos Seattle'a göçüp barmaly bolýar. Ol ilki internetde satyp bolaýjak haritlaryň sanyny düzýär. Sanyda jemi 20 harit ýerleşipdir ilkinji. Soň şol haritlaryň sanyny adalyp 5-e ýetipdir. Olaram kompakt disklar, kompýuter tehnikasy, programma üçinçiligi, video hem kitaplar bolupdyr. Ahyrynda bolsa Jeff Bezos kitaplar saýlap alýar. Sebäbi olaryň bahasy ardan görnüşe elbetde kän bilşimi diýär. Bezosyň açan online dukany ilkinji internet kitap dukany däl. Ýöne Jeff Bezos birinji bolup islendik kitap islendik ýere elterdi. Dastavka badip söýdüler. Mundan başga da online kitap dukanynyň ady Kadabra. Abrakadabra bolmaly. Ýöne Bezosyň aklawjysy oňa bu ad dahmadyk maslahat berýär. Ahir telekeçi Amazon diýip ad saýlar. Bu ad dünýäde iň uly derýanyň şanyny, Amazon kany şanyny daxalýar. Kompaniýanyň logotipy Amazon derýasynyň suratynyň ibaret bilşim diýär. Indi näme üçin Bezos öz kompaniýasyny açmak üçin Seattle şäherini saýlap alýar? Şäher gitmeli. Bu ýerde tehnik hünärmenleri tapmak ansat eken. Goýdaky Oregonna bolsa kitap distributorlarynyň uly bazary ýerleşýän eken. Garap telekeçi öz taslamasy üçin pulun gözlegine çykýar. Programmaçylar bolsa kompaniýanyň web saytynyň üstünde işläp başlaýarlar. Amazon.com saýty 1995-nji ýylda açylýar. Hem derrew uly meşhurlyk kazanýar. Saýt açylanyna onuň bazasynda milyondan gowrak kitabyň ady bar eken. Adamlar onuň haky gözleg setirlerine özlerini gerekli kitaplaryň adyny ýazypdyrlar. Kredit karty arkaly töle geçipdirler. Bir näçe günden kitaplar olaryň eline gowuşupdyr. Kompaniýa üçin kitaplar goýar ýaly, ammaram gerek bolmandyr. Amazon.com olaryň işgiriýatdan ýadylmay tatyjylardan alyp şo wagtda iç ýerde saklanan ammarda gerek müşteri öwredýär. Birinji zakaz ele ondan işleýär. Başda kompaniýanyň ofisi Bezosyň öz garažyna ýerleşipdir. Bilýär, wagtyň geçme bilen saýtyň girdiji getirjek düşünkli bolsa Amazon.com hakyky ofise göçýär. Onuň soraw jogap bollugy kabul ediş hem de eltip berişini goýdy bolupdyr. Eýen bir aýdan kompaniýa 50 ştata kitap eltip berýär eken. Siz telekeçi önümü öldürýär. Siz telekeçi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak için size näme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder.
Makabatlar dürlü bolýar. Olan içinde iň netijeli bolsa, sosial torlarda goýulan makabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň makabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli makabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz makabatyňyzy yerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşma üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli makabat platformasy. Jeff Bezos internet sowdasyna ilkinjilerin biri bolan soň internet dükanlarynyň standartlaryny özdüri tutdy. Ol birinji bolup türli ýaşdaky müşterilerine hyzmat etmegiň skemasyny işläp durupdyr. Näme okujagyny bilmeýänler üçin sayt iň meşhur ýa-da dürli baýraklara münasip bolan ýa bolmasa ady köp agdarlayan tutulýan kitaplaryň sanyny hödürleýär ýöridi. Amazon.com maslahat merkezini açypdyr. Bu merkez adamlaryň halayan eserlerini anyklap, öň satyn alan kitaplaryny esaslanmış şoňa laýykly. Olara täze kitaplaryň hödürnamasyny berýär. Dükan dürli ardalatışlar geçirip şeýdip kitaplar hem kişi üçün denial elitlerli bolupdyr. Söýgüsine garatdyr. Bazı kitapların müşterileri hem işe göde yakınlık qaplaş kağıdına dolanıp eltip berilmeyine gödölçülük edýän eken. Elbette adamlar saytda kim işe kitabı öň okalan seslenmelerini ýa kommentariýalaryny okap bilipdirler. Jeff Bezos ol ýerde okujular toparyny üşürmek başarypdyr. Kitap okumagy halayan adamlar birek-birege maslahat beripdirler. Kitapdan galan täsirler bilen birek-birek bilen paýlaşypdyrlar. Soňlugy bilen bolsa bu tejribäni hemme kompaniýalar ile ulant başlatdy. Häzir biziň köpüýimiz bir dukandan harid aljak bolsak, on şol ýerden sowda eden adamlaryň kommentariýalaryny okuyar. Dogry. Ýöne 1990-njy ýyllaryň ortalaryna bu zatlar innovasiýa eken, täzeçilik we Jeff Bezos durmuşda nähil adam diýdi. Gelelik. Baýlyk boýunça dünýäde ikinji ýerde duran adam sagdyn bolmak üçin hukman ukyň almalygyny ynanýar. Her gün ýerden ol sagadyny gurman öz wagtyny oýanmagy başarýar. Milliarder gün ortanda çenli bar wagtyny öz maşgalatyna bagyş edýär, iş bolsa diňe şondan soň başlaýar. Jeff Bezos işte 2 pizzanyň düzgünini girdipdir. Bu näde bolýar? Düşündirjek. Bezos ýol başlan ýanaklaryny ýa bolmasa maýa goýujular bilen duşuklar halanyp. Şonuň üçin hem bu çäreleri agylyp olara ýylla laýyk 6 sagat wagtyny sarf edýär. Ol duşuklar gurnanna 2 pizzanyň düzgünini eýerýär. Eger ýygnaga üşenli adamlar 2 pizza almak etse, onu şol ýygna geçirilmeýär. 2 pizza ýetäjek derejede bolmaly. Siz öz toparyňyzy 2 pizza bilen doýurup bilmeýän bolsaňyz, demek toparyňyzda adamlar gereginden köpdir. Yani wajyp däl adamlar şu taýda diýip Jeff özlerinden elbetde düzgünni şeýdip tasdiklaýar. Ýymit meselesinde milliarderiň täzelikleri gowy berýär. Ol şeýle diýär, men menüni elime alamda öň ip görnüş gatlamy taýlasam berýär. Ýene bir zat, bazı nahardan soň öýüni öz galan kimişi öýdi ýokýar. Häzir kuwatda Amazon diňe bir kitap satyp, olar eltip bermek bilen meşgullanan apylşymy diýär. Bulardan başga da kompaniýa köp bölümli filmler, seriallary suraty düşürýär. Bazısyň öýdi ýylly ýol Star Wars filmlerinin muştagy. 2016-njy ýylda ol hatda filmiň ýylly ýoly baklyk atly bölüminde de suraty düşýär. Milliarderiň en atasy öz oglyna kompaniýa döretmek üçin pul beren ilkinji adamlar, investor. Ol 1995-njy ýylda Jeff Bezosyň işine 245 000 Amerikan dollaryny maýa goýýar. Oýnanjak däl. Dünýäde iň baý en ata öz mil baýlygynyň näçedigini aýdan oklar ýöne olaryň adyndan 30 milliard dollar badyr diýip çaklanýar. Gelin indi Jeff Bezos hakynda gyzykly maglumatlar bilen erite paýlaşýar, durup geçmek var. Milliarder durmuşda ökünçlerini azaltmagyň sulunu oýlap tapdyr. Ol hem işe ödörüne garran wagtym menşi ädimmi, ätmedigimi ökünärmi diýen sowal berýär. Şu sowal oňa öz gorkularyny ýeňip geçmäge, işe hasam dogumly çemeleşmäge, risk etmäge itergi berýär. 16 ýaşynda Jeff Bezos McDonald'sda işleýär. Ol burger ýasaýar eken. Milliarderiň öýdi, bu iş meniň has jogapkärdi bolmagyma kömek etdi. Hem dürli hyzmatlary awtomatlaşdyrsaň gowy bolýar diýen pikiri döretdi. 2021-nji ýylda Bezos öz iň uly arzularynyň birini amala aşyrýar. Ol New Shepard kosmik gemisinde kosmosa uçýar. Ödem bu gemi Bezosyň özüne deýişli Blue Origin kompaniýasynyň elbetde önüm bolup durýar. Köp kişi bilýän däller ýöne Bezosyň başga bir planetada adamlaryň koloniýasyny döretmek arzuwyn Musk bilen
meňdeşligi şol. Ol adamzadyň geljegi yer togalagyna däl, kosmosa ýarmakda diýip hesaplar. Onuň Blue Origin kompaniýasy mäzerki geljekki, ýani häzirki wagtda geljekki kosmos koloniýalary üçin infrastruktura işläp türetmek ugrunda. Bezos müşterileriniň seslenmelerini işi gowlandyrmagyň ýene bir usuly diýip hesaplar. Amazonyň elektron poçtasyna gelen hatlar oňa da gelýär. We 10 milliarder adamyň her hili gyzykly tekliplerini, ardaş gaýatlaryny okaýar we olaryň ýerine bir sorag belgisini goýup kompaniýanyň ýolbaşçylaryna uğradýar. Amazon, Jeff Bezos'un hukukçılığı için yılla $1,5 milyon töweregi pul sarf edýär. Milliarderin Amazon'nak iş haqqy eýem 20 ýyldan bäri ýutgany. Şol yılla $81,840 galýar. Ýöne ol bir näçe kompaniýanyň düýün tutucy bolan soň onuň girdijileri iki iş hak bilen çäklenýär. Ine mehruan adamlar edi watandaşlar baýlygy boýunça yer ýüzüniň ikinji ýerinde durýan adam hakkynda size gurrun bermekden anlaşylardan ibaret. Ýene siz nämeler hakkynda bilesiňiz diýilýär. Başdan öz pikirleňizi tekliplerini beriň. Şolary biziň hünärmenlenme toparma ýörüte görürler we elbetde size goşurarlar. Ýene bir zat ýatlaýar, siz bu gepleşige bilet film online kinoteatrna we bilet videoda elmidam tomaşa etip bilersiňiz. Şunuň bilen gepleşigimizde jemleýät, ýatdan çykarma Türkmen portalynyň iň ygtybarly maglumat çeşmeňiz. Şonuň üçin ýene kullerde didarlaşýan soň hoşta bolyň we öňüňde goýja seredin.